Allah Teala näme bunu alıp küfre çıkaryan sözlerden bunu alıp itiqatlar kabul etmeklikten Allah öňe gorasyn. El-aşiru 10-njy dinden çıkaryan zat näme? El-i'radu an dinillahi Teala la yeta'allamuhu ve la ya'malu bihi. Ne şu wagt edilýär bizim ýurdumyzda. Allah'ın dininden yüze vurmak. El-i'rad näme? Yüze vurmak an dinillah. Allah'ın dininden yüze vurmaklyk diye. Kimde kim Allah'ın dininden yüze vursa murtet bolýar. Onu açıklaya. Nähilek suratda yüze vurduğu bolýar? La yeta'allamuhu. Öwrenjegem bolanok we näme dine amal etjegem bolanok. Şu wagtda durumu bar, şonu hiç ütgödöýün diýene. Garaslyk Allah dogry däme? Garasylykdan öň kimde Türkmeniň halky? Musulman. Garasylykdan soň näme? Musulman. Dogry däme? Garasylykdan öň näil musulman? Dine ýönköýädi. Allah nädip birlemel bilene. Kur'an, hadis, din, hiç zat bilene. Dininden näme taglimatlar bar? Hiç zat bilene. Garasylykdan soň näme? Din açyldy, ilm açyldy. Eşdi bir toparlakda. Şondan soň öz durumuny jinni meýalam ütgödöýün diýene. Şo gedip ber. Ne öwrenöýün dinimi diýe, ne amal edeýin diýe. Şunuňmy? Ana şo dinden ýüze vurmak. Gurlassama maňa degme menen musulman, işim bolmasyn men bilen. O menen näme adam pikir etmeli. Ön kommunist, ön kafir bolup, näme? Kafirden hökmüne bolup. Inni garasylyk Allah. Din bar, Kur'an barken, hadis barken. Namazy buňa da okuyanma, öýle bolýar diýänme, dinne bulat bolanokken. Menem dinim öwrenöýün, amal edeýin, biljek bolaýyn. Şey diýenem, doly ýüze vurýar. Şunuňmy? Şularda nämeken riddete ertýärken, murtetlige ertýärken, şunuňmy? Näme diýär? El-aşira we huwa el-ahir diýär. 10-njy we olam soňky el-i'radu dinin an dinillah. Allah'ın dininden ýüze vurmak. Nähilek la yehtemmu bid-din. Aslan din näme ünsüren? Dini näme? Ünsürmeli zatlarynyň näme? O çuruna yer bolsa iň soňkysyna goýýar. Onam käbir adamlar köpüsi aslan ispisäginde dinliýän zat ýok. Şunuňmy? Itin itba, itin ýagy bar, doňuzyň eti bar, arak bar, dine söýmek bar, hemme zatlar ispisäginde haýatynda. Emma din ýok. Şunuň. Emma käbirni kede bolarsa näme? Ispisäginde iň soňunda din, iň soňunda din. Dinliýän zat başga näme? Ünsürenaklar. La yehtemmu bid-din. Ünsürenak. La ta'allam. Ne öwrenöýün. ولو تعلم لا يعمل بردن ondan mundan näme gulak mawlus eştäýdi biläýse de näme la ya'mal amal edene bir ýerde eşdipdir ara haram eken Allah'dan gaýryny näme gysyrada çağırmaklyk şirk eken bu zatlar eştäýdi de näme gaýdana şunuňmy ştaýda bir adam düşünmeli düň gurrun etdi hüccet diýip näme hüccet diýýän adamlar seni oturdup öňünde ýetirmekde bir adam telewizor görýär telewizorda näme bir gurrun açdy musulmanyň akydasına dine söýmeklik küfür ekenni şunu işte telewizorda öçürdi. Hüccet ýyny mi ýynmedi? Hüccet ýyny, hüccet diýildi barada şunuň al. Alim öňünde oturup Kur'an açyp hadis açyp şey düşündirmek gerekken. Gazetden eşdi, jurnaldan eşdi, şunuňmy? Ya öýlara gurrunga da oturup galar eşdi. Ya da näme? Planlar barda şey diýýär gurrun eşdi, hüccet şo, ýyny şo, şunuňmy? Ya näme Wahhabina bir Allah ibadet etmeliler eken. Allah'dan başga hiç de ibadet etmeliler eken. Allah'dan gaýra ibadet etmeklik Allah söýmeklik bolýan eken. Bu gurrunlar eşdi şondan soň gelip hüccet ýyny gatapdan. Pikir etme, Kur'an açyp hadis açyp alymyň sözüne getirmelik düşünme. Rasulullah haty uradardy. Şoňça la yesma'u bi yehudiyyun we la nasrani diýär. Şunuňmy? Men barada cehütten näme Hristiýan bir eşde diýär men barada. Şoňa maňa iman etmeklik wajipdir. Etmese kafirdir. Ýöne eşde gutardy. Näme diýär? El-aşiru we huwa el-ahir. Onjy näme el-i'radu an dinillah. Näme diýdik? Ünsürana, öwrenenak, bilse de näme amal edenak. Yu'ridu an el-ilmi awwalan. Näme ilimdana birinji ýüze wurýar, summa yu'ridu an el-amal. Soň amallana ikinji ýüze wurýar. Käbir ilimdana amallana ýüze wurýar. Käbir biläýse de amal etmeklikden ýüze wurýar. Bilen barny amal etmeýär. Nes'alullah el-afiyet. Allah gorasyn. وحتى لو عمل وهو على غير علم فعلمه ضلال. Bardan amal edäýse de näme ilimsiz amal etýär diýär. Onuňa meýär amaly näme bolýar? Näme? Zaýa bolýar, qawullal. Bu diýdi näme? Amal edäýse de ilimsiz etse näme? Bu amaly bider. Bizde näme ýaşurlar sakal goýberýär. Sakal diýinmi diýinal? Diýin sünnet. Näme şin goýberýär diýsen näme diýerler? Ay bu ýaşdan soň näme görme bolsa çekme diýär. Şumen dininde bar, sünnet, wajib, Rasulullah'ın buyuran wady diýen itiqad ýok. Ýöne bu ýaşdan soň näme diýene sakalym siripdi. Amal etdi däme, ýöne iteren wagt näme ilim däl eken. Bunuň eden amaly biler.
Uğuz yaşmaklı gelinlerimiz, pronjoklu näme mamalarymyz, enelerimiz var. Näme üçin örtünýän diýip sorasaň näme? Näme ýalan aç gereýin bu ýaşyndan soň diýip. Ya görme bor, şo diýilmeýän, bir ikinji, üçinji bolman adam ýok diýip. Şoň üçin ýapynýan türkmenliň adaty diýip. Di aqidatynda Allah musulmanyň aýalyna şey dep örtünmekliği buyurdy diýen alym ýok. Bu eden zady dine gaba demeli şunku biderek, sowapsyz, biderek kasaplyny. فلا بد أن يتعلم أولا şoň üçin her bir musulman birinji bilen näme etjek zadyny, goýjak zadyny ilmini bilmeli. Soňam näme? Thumma ya'malu. Soňam şu ilmi bir zady iterýän zadyny etmeli. Bir zady buýurýan zadyna gelmeli. Bir zatyň gaýtarýan bolsa şu ilm şoň gaýtarýan zadyny gaýtmaly. Amma man akhadha al-ilma wa taraka al-amal. Amma al-malat näme? Amalyny taşlan kim? فهذا هو المغضوب عليهم. Ol näme? Yevrey bolýar. غضبينن توكورنا düşýär. وأما من أخذ العمل وترك العلم فهذا ضال. أما نما kim amal etse ilmsiz bulayam nama araşandan Hristiyandan toporna girýär. Şoň şeýle nama biz her rekagatymyzda nama elhamdülillah şu ayetinde nama ilm alıp amal etmedikden ýa-da nama ilm alman amal eden nama gazabinenlerden araşanlardan bolmaly. Biz şolardan sakla diýip dile getýär. İhdina sıratal mustaqim der. Ey Rabbim bizi näme dogry ýola gönükdir. Nähil dogry ýola gönükdir? Sıratal lezine en'amta aleyhim. Nigmat beren peygamberler, siddiqinler, ulamalar ýören ýollaryna gönükdir. Gayril maghdub aleyhim welez zalim. Bizi näme maghdubun aleyhi gazabinenden ýolundan we zallin araşandan ýolundan bizi näme gory diýär. Şu ayetin tefsirine näme käbir tefsirçiler kim tefsir etýär? Maghdube gelenler ýevrey diýär. Gazabinenler kim ýevreyler diýär bolýar. Utorýar şeýdir. Araşanlar kim Hristiyanlar diýip goý. Emma Şeyh el-İslam ibn Teymiyye we Muhammed Abdülvehhab rahimahumullah yaman gowy tefsir eder. Olar näme diýär? Asly ýewreýe Allah'ın gazaby iýnenni, ýewreý bolan üçin iýnimi ýa-da şolaň bir sypatçalarda bir sypat tapylan üçin iýnimi? Asly Allah'ın ýewreýlere gazaby iýnenni, ýewreý bolan üçin näme şolarda bir sypat tapylan üçin gazaby iýnenni. Hristiýany da Allah taala araşanlar diýip wasf edenler. Hristiyan bolanlar üçin mi bir wasf tapylan üçin araşan diýdiler. Wasf. Şoň üçin ýewreýlerin näme gazaby Allah'ın gazabynyň iýnmekligine sebäp bolan sypaty nämedir? Ilmli adamlardır. Ýewreýler ilmli adamlardır. Hatta Allah taala näme diýär? Rasulullah gynanardy ýewreýler iman etmese. We gynanjynyň sebäbem, ýani men peýgamberdim bilen aklar bilseler inanardylar diýär. Şonu Allah taala düzedip näme diýär? Ya'rifunahu kema ya'rifuna abna'ahum. Olar sana ey Muhammed diýär, bilmesizlikden iman eden aklar diýär. Sen oğullaryny tanaşlaya tanaýalar diýär. Soň bir ýewreý musulman bolsa Omar bark soraýar. Bizde bir ayet var siz barada diye. Siz peygambere iman etmediňizden öňem näme? Oğluňy tanaşyňyz tanaýanyňyz şo dogrymy diýene ýanky ýewre muslim bolan näme ey Omar diye. Oğlumy tanaşymdan beter tanaýadym diye. Kim bilýär bazıra çykanda heleýimde şöyle bir ýerini tananlar diye. Şunuňmy? Oğluma käwat şekim istedi diye peygamberdiňe iman etmedimden öňem iman edenimden soňam şekim ýokdy diye. Omar turup maňlaýyny oşat diye. Şunuňmy? Ýewreýler ilmliler bolan, ilmli adamlar bolan. Ýöne näme? Olar ilimlarına amal etmediler. Şoň üçin näme ýewreýlerin biri İslam'a ul alimleriň biri İslam'a girendiň. Peýgamberden näme atlaryny tana 5 tane ýewreý diýär. Şolar İslam'a girdi, bar İslam'a girýär diýär. Şunuň şo ilim adaşan ilimlarına fereden. Şu adam 4-5 tane adam düzelseler Muhammed ümmeti düzelýär. Ýani şolar näme ummaty daýlap berler. Şoň üçin ýewreýler näme billiler bilenlerine amal etmediler. Emma Hristiyan belneler näme etdiler? Allah'ımızı yöne özlerse ay şuna meslek erbet bolupdurma. Niyetimiz Allah'a. Özlerse ibadetler yatadılar. Aslı sopulan aslı kimden çıkar neydi? Hristiyanlardan çıkan. Şu sopulan şu vakt etyen amal näme? Bidgat etýärler şunu bidgat diýär, näme diýärler? Ay näme servet diýärler. Bizim zikir etýärler dogan jany. Näme servet? Bizim salavat aýtýärler diýär. Sen erbet sen salavat aýtmaklygynda dermäs erbet Rasulullah etmedik zadyny etmekliginde. Erbet sen Kur'an okumaklığında değil, erbet Rasulullah'ın Kur'an'ı okumadık yerinde okumaklığında. Şoň üçin näme ýanky alimler, ýanky tefsirden näme diýär? Maghdub kim diýär? Ýewreý diýär we şun ummatyňam ýewreý diýär, ilim bilen amal etmedi. Bu ummatyňam ýewreýi bar. Şu ummatyňam Hristiýan bar. Bu ummatyň ýewreý kim ilmi bilen amal etmedi. Bu ummatyň adaşan zalikim ilim alman amal et ýani. Şunuňmy? Şoň üçin näme hükmani suratda näme dinne
ünsörmeli, dinin öwrenjek bolmaly, biljek bolmaly. Bilen saňam amal etmeli, bilmeseňem näme amal etmeli. Bilen zadyň amal etmeli. Femen a'rada an dinillah, inne kim yüzünürse Allah'ın dininden öwrenmese, amal etmese fe innehu yekunu murtaddan an dinil İslam. O İslam dininden çıkýan murtad bolýar. Allahu celle ve ala yekul, Allah Teala näme diýär? Taha suresi 124-nji ayetinde "Ve men a'rada an zikri", kim yüzünürse diýär, ha? An zikri, meniň zikrimden, meniň dini öwrenmeklигimden, fe inne lehu ma'işeten zanka, onuň näme hayaty ýaşaýşy zanka bolar, dar gursok bolar, qyyn bolar, agyr bolar diýär. A'rada an zikri diýdiginem lem yeta'allamuhu we lem ya'mal bihi. Ne öwrendi ne amal etdi diýär. Kim meniň dinimi ne öwrende, men dinim öwrenmese we amal etmese, o men dinimden näme yüzendirenmor diýär. Wellezina kafaru yana näme Ahqaf surasy 3-nji ayetinde näme diýär? Afayan ayetin soňuna "Ve men a'rada an zikri fe inna lehu ma'işeten zanka" diýär. Kim meniň dinimden yüzewursa, oňa näme dünýede dar ýaşaýyş bar, qyyn ýaşaýyş bar diýär. "Ve yuhşaru yawmal qiyamati a'ma" diýär. "We kıyamatda da näme kör edilip dirildiler" diýär. "Näme qala rabbi lima hashartani a'ma ve qad kuntu basira" diýär. "Ey Rabbim, dünýede men görýärdim, bu dünýede meni näme üçin kör edip ýagatdyň" diýär. "Näme we kezalika atatka ayati" diýär. Sana dünýede ayetler meliyene sen näme biziň iman ayetlerimizi unutdyň, amal etmedin. "We kezalika al-yawma tunsa" diýär. Bu dünýede näme? O dünýede sen näme? Biziň ayetlerimizi unutuşňa senem bu dünýede näme undularsyň diýär. Sana seretmez sen jaýynda boldyk diýär. Şunu Allah'ın dininden yüzlendirmeli lan. Bir de o bolgusuz zat. Fikta var ya diýerler, gılç. Gılç yok, bak gılç sen mi? Gidip şöyle öğrenmem bolýarlar o. Türkmene näme gerek? Musulmana gerek var. İki tane Fransuz çekirtkeşikdir, gılçlana da mol şeyden bolýarlar. Näme? Enni şoň sport zallary var, pul berilýär, zat edilýär. Gidip ılgan bolýarlar, ılgamaklyga ilm gerekmi? Gidip şoň ilmine gatnan bolýar. Bolary bolgusuz zat. Gidip üniversitede atýar, ama saatçylyk üniversitede. Saat öwretýärler. O şonsuz hayat gözüme gelen akdyýar näme? Bir kysana haramlarda sağa gulluk edip görenen telewizionda çıkaran bolýarlar. Getmeseler näme? Wahhabilen garşysyna çykýarlar. Wahhabilen garşysyna çykmak bilen delilleşdiren näme üçin biz dini goraýat diýerler. A dinin goraýan bolan bolýar, bize aýyrdyň, öldürdüň, ýitirdiň dogry. Hakykatan halkyň dinini goraýan bolan. Açyk bir medrese açyp ber. Öwret halk dinini öwrensin. En olmany şu teňle tana çökülýänçyda ursat ber. Buhardan sapak bersin, Kur'andan sapak bersin. Ol biderek gurrunlar, allaýalar adamlary. Näme diýär? Yana Ahqaf surasy 3-nji aýetinde "Ve men azlamu mimmen zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minel mujrimina muntaqimun." Ve men azlam, bundan aňarda zalim mı diýär? Ve men azlamu, bundan aňarda zalim mı diýär? Kim ka o betbaht zalim? Ol kim diýär? Mimmen zukkira bi ayati rabbih, sanna Rabbinin Allah'ın ayetler aydylarına. Şu tevhid, bu şirk, bu namaz, bu halal, bu haram, bu din, bu sünnet. Şunlara Allah'ın ayetler aydylarına sümme a'rada anha. Yüzlenir ýanyna aňarda kafir barmy diýär. Allah'ın ayetler aydylarına okulanna bundan yüzlenir ýanyna aňarda zalim barmy diýär. Bundan aňarda zalim ýok. Inde bu zalimler Allah näme etmiş? Ine ýerine aýtdy aýetin näme diýär? "Enna minel mujrimina muntaqimun." Olan eden vadyny icram saýdy. Cenayet saýdy Allah Taala. Biz ol cenayetkar kafirlerden arılarız. Allah onlardan ağır alacaktır olanlar. Dünyada ve ahirette. Yani 4 dörlü Mercedes'te koşukta tahtta yaşap yordalar. Olan durmuşu baktırlar, ötme olanlar. Olan ruhuna içki dünyasına girip korun. Azab. Oksim billah. Allah'ın andisi vayt diyen. Azab. Dinsiz yaşayan adam bağıtlı yaşayanlar ötme. Dinsiz koşukta yaşasın. Gidip yıldızdan, en gov yıldızdan näme? Öy tutsun. Aydan villa tutsun. Samalyot minsin. Milyardlar näme? Pulu olsun, hatta tezegini yevra tutulsun. Şol adam betbal. Yaşayış maddi yaşayış değil. Yaşayış imani yaşayış, ruhu yaşayış. Olan iman ölü. Şunun iman ölü. İmanı näme? Madde ve imitlendirecek bolar. Madde sen bedenin imitlendirir. Emma din ruhu imitlendirir. Şu iki imit näme? Bir-birinin yerini tutanok. Şunun ruhun hukman dinle imitlendirir. İmanla imitlendirir. Näme diýär? Mujrimun näme cenayetkerin? En ulu cenayet näme eken ýer ýüzüne edilen? Allah'ın dininden yüze vurmaklyk. Allah'ın dinine düşmançylyk etmeklik eken. Näme diýär Allah şolara? "Enna minel mujrimina muntaqimun."
Biz ol cenayetkarçylardan, ol kafirlardan näme araljakdyr diýer. Ýöne nüştaýda näme bir zady bilmeli. Olar näme dinden yüze vurmakluk değil ya, nehil manide yüze vurmakluk. Yani kâvir amallar var, kâvir näme aýtmaly sözler var, kâvir yürekde götürmeli inançlar var. Şu yürekde kâvir inanç bolmasa, ya dille kâvir sözler aýdylmasa, ya bir amalla bedenine kâvir amallar edilmese, sen musulman bolanok. Yani seni musulman bolmaklygyna sebäp bolýar amallar etmeklikden yüze vurmakluk. Emma bir musulman bolly, 5 wagt namaz okuýar, tawhid bilen şirkden gaýtdy, şunuňmy? Yani dine girmekligine gerek ıtkatlaryny etdi. Dine salmaklygyna girmekligine sebäp boljak amallar etdi. Dine girmekligiň üçin talep edilýän aýtmaly sözlerini dille aýtdyny şu zatlardan ýüzüne tutacak, şunuňmy? Emma bir näme tawhid adam, 5 wagt namaz, hacam etdi, ýöne hacın giň işleýän ilmini bilen. Öwret diýseň ay bolmady, ýaltanýar. Ýok ol murtet bolan. Namaz okuya, ýöne namazyň giň işleýän ilmini bilenek. Namaz barada farz var, ayetler bilenek, hadis bilenek. Käwir sünnet diýmek, wajib diýmek, o zatlar bilenek. Ýöne namaz okuya, wajib farz ýerine ýetir. Ama şu zatlarna öwrenäýdi diýsen, ýaltalykdan ýüz dönür. Kimşi? Ol murtet bolan. Emma bir aslan tawhid bilenek. Şirkin nämedigini bilenek. Dine salmaklyga gerek amallary bilenek. O sen şu amal etmesen dogan musulman bolanok. Bir adam musulman boljak o hukmani suratda. Şu ıtiqat, şu inanç yüreğinde bolmaly. Şu sözler hukmani suratda dille diýilmeli. Şu amallar sen hukman etmeli. Şu amal etmesen musulman bolanok. Şu amallardan sen hukman gaýtmaly. Şundan gaýtmasaň sen musulman bolanok diýilen amallardan yüz dönürsen murtet bolýar. Şunuňmy? Emma bir dine salmaklygyna sebäp bolýan inançlary etdi, amallar etdi, diýmeli sözler diýdi. Ýa-ni wagtda İslam onundan gaýtdy, şunuňmy? Ýöne bundan aňarda ilim talap etdirjek bolýar. Ilim alay, öwrenäy. Nämetýä? Ýaltanýa ay borlay demek elde gelmen Petrak diýen. Başmyň işimlerinden bolaýyny ýaltalykdan etýär, şunuňmy? Bu adam murtet bolan, şunuňmy? Murtet kaçan bolýar? Dinden ýüze vursa, yani dine girmekligine näme şertli amallardan, ıtkatlardan, ya sözlerden, ya gaýtmalylardan şolary öwrenmekdir ýüzünde. Şunu aýtjak bolýar. Wa hunaka insanun la yeta'allamu min babil kesal. Bir ýaltalyk üçin okanat diýer. Şunu. Hada la yukaffaru diýer. Bu näme kafir diýilme ya buna. Walakinnahu yulamu ala kesalihi. Ýöne bu näme iýgen diýär, buna iýgenmeli bolýar. Bunu ýazgarmaly bolýar. O ýalta diýdiň öwren beýtme, tonuşdy, bir gaýrat, şey diýmeli bolýar. Namus etdiýär. Kafirler küfre goýýar, musulman bolup öz imanyny diýdiň okaňa. Beýtme dogan, gardaş okajak bolýar. Bu näme? Bular iýgense käýinse bolýar, näme? Kafir diýip bilmeýär. Emma iza kana taraka talab al-ilm, adam ragbatan fil ilm. Emma ilmi terk etse diýär. Ve ilmi terk etmekle iterýän adam adam ragba fil ilm. Ilmin özünü istemesizlik bolsa diýär. Näme? Hada huwa al-i'rab wal-i'rab. Ana o dinle näme ýüze vurmakluk bolýar. Birini ilmi öwrenýän biri ýalta bolan şunu öwrenýär. Biri näme? Aslan men ilim diýilýän zady halamak. Şu ilmin özünü öwrenmeklikden ýüzlenir. Ýaltalykdan näl? Men islegim ýok. Men isläm ilim alman aslan. Men ilim almady. Men zehinme ma qasam alýan elhamdülillah. Klasda klas bolmalypdym diýip okandy. Şunuňmy? 4lik 5lik diýip alýan matlar. Şunuňmy? Ýöne men näme? Ilmi halama, ilm almaklygy halama. Islegim ýok diýip. Näme şu näme? Dinden ýüze urýan hatapdy. Wal iyadu billah. Hada huwa alladhi yakfur. Ana şuňalak derejede ilimden ýüzlenen fenam ol dinden açy. Walakin iza kana al-mar'u yarghabu al-ilma, ýöne bir adam ilim söýse diýär. Wa nama ilm almakly istese diýär, we ilman söýýär diýär. Walakinnahu indahu kasal, ina biraçyk näme ýaltalyk bar diýär. Şunuňmy? Lianna näme şun, lianna talab al-ilm sa'bun yatatallabu sabr. Ilm almagan bir näme kynga. Sabr talap etýärden. Ve yatatallabu tahammulan. Senen talap etýär käwir zatlar näme götürüp geçmekligiň. Käwir muşaqqatlar götürmek ve yatatallabu julusan. Näme oturmaly bir wagtlar. Ve huwa keslan, olam ýaltanýar diýär. Şoň şeýle okanat diýär. فهذا لا يلام على فهذا يلام على كسله وعلى تفريطه. ونعم كسله يالتلق üçün ha iýgenilýär buňa diýär. Wa ala tefriti bi perway bolan üçün iýgenilýär diýär.
ولكنه لا يصل إلى حد الكفر. Yani bu näme kafirlik derecesine yetene. Aslında olana şu meseleleri biz gozgamalı. Ve bu mesele tafsil etmeliler. Şimdi haçanlar şunlarla aydılsa azda kanna dinin söyleyen adam korkacak. O din öğrenmesem näme kafirden çıkacak kelime o deyip ilmi öğrenmene başlıyor. Emma näme yo ejen ursuqadın al. Şimdi ejen arda olmasa gelme. Ya da näme edil ilm almasan näme yalçal qoy dinden çıkan atmışsın. Onlara qat dedin. Kim ilm alsın? Şimdi kim ilm alsın näme zehinni yaqtab. Qatiyarda turup götürmüş yürüdü. Kim ilm alsın? Şimdi hiç kim ala gelmeye. Şoň üçin şunlara ulamalarning sözüni aytmaly. Şunlara alimning sözüni aytmaly. Näme şunu ahli selef salih'in aqidetini bilen adamlar bular. Bize selefiliğin nämeden öwrenen adamlar. Bunlara bäpler tafsil edilen din işleyin aydılmaya. Şunu sembolum şunlara İslam'ın ölen wagtynda. Musulmanlar yaşama dinine gediplerin wagtynda şu meseleleri aytmaly. Ece qaqa diýen bir şey ala getirmeliler. Son والدليل قوله تعالى ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. يعني آياتنا اللغة نعم الإعراض الذي يدل على عدم الرغبة في العلم أو كراهية العلم هذا هو الكفر والعياذ بالله. شو الآية التالية هذا نعم دي بر آدم دين إسلامته المؤذن إسلامته دي أصلا الما إسلام والمصد عدم الرغبة في العلم دي يعني المقلغة إسلامه الما إسلامه ya da ilm değil ya da yigren din ilmin yigren ya. Din ilmin yigren diye ana şol adam näme kafir bolýar. Tayyip şu 10 sanık dinden çıkaryanlardan soňuny şeyh rahimahullah näme dip tamamlady. Ve la farqa fi jemi' hadihi an-nawaqid bayna al-hazil wal-jadd wal-khaif illa al-mukrah. وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نامد ya. Tafawud yok ولا فرق. Tafawud yok den diye. Şu 10 sanık din bozayan vaktan hemmesini biri haziler oynadı etsin. Oynadı dine sevsin. Ya oynadı dinin üstünden vursun. Vel jat ya çını bilen neysin. Vel khaif ya korkup deysin. Tafawud yok. Hemmesi murtet dinden çıkıyor. Ellel mukrah. Dine dinden çıkmayan kim? Zorluk aslında didirilen adam. Dine mukrah adam. Birinin ama manlayına ok dirap, dalış dirap, bıçak dirap, söv dirap. Olar näme zorluk aslında ölmeyecek bolup söv. Ana bu adam murtetden. Emma bundan bärde bir oyunu bilen neysin, ya çyn edip deysin, ya korkup deysin, bary murtet. Korkup deydiğine hilek ay birden bir men näme haqiqi muslimdigimi, muvahhiddigimi bilse näme, men tutaymasyn diýen bolup näme, şoň golana degäjek ýerde dine sewenmeli. Ya sünnetin üstünden ya da takallalan üstünden bilenmeli. Şunuňmy? Murtet şol adam. Şunuňmy? Dine zorluk aslında bir diýse näme, ana şol adam murtet bolanok. وكلها من أعظم ما يكون خطرا. شلون همّثن نام إن خوف لخطر لول بالجقات دي. ومن أكثر ما يكون وقوعا وإن مغمد متن نام كبشلقين يدل يرنادم شو ضاقlar دي. شلون شن فينبغي قتي نام واجب بوليا مسلمانن بارنا أن يحضرها شو ضاقlardan korkmaly ve ala bolmaly ha özünün şu ضاقlara düşmekliginden. Allah Taala'dan näme goraýar bizi gazabyny sebäp boljak zatlardan ve näme ağırly azabına duşmaklygyna sebäp boljak zatlardan gorasyn diye. Şoňa näme Peygamberimiz we onuň maşgalatyna we onuň sahabalaryna näme hayır dualar edip näme tamamlaýar. Indi bunu açyklap näme diye. La farqa fi hadihi an-nawaqid al-'ashrati. Şu 10 sanak näme dini bozayan zatlarda tafawut yok el-jad. Şunu bilen diýsin, oyna edip diýsin, gorkup diýsin. Ne şunu edip diýen näme ellezî yaqsudu ma yaqulu aw yef'al diýen. Şunu bilen näme diýen zadyny bilýär. Allah söýüyor, sen näme diýäniň bilýärmi diýen, o bilýärmi? Şunu. Bu çyndanam Allah'ın gözüne tutma, o Allah'ın gözüne tuttu. Ya dinin üstünden bolýar, sen näme etýäniň bilýärmi diýen, o bilýärmi? Guljak men şolaryň üstünden. Şunu. Ana o çyny bilen näme? Wal hazil näme we huwa allazi la yaqsud, yani küfr gözüne tutana, kafir bolmakly gözüne tutanokdan böyle değişik diýer. Şunu. وإنما يفعل هذا من باب المزح واللعب. Yani näme değişmeklik, oynatmaklik bäbinden. Emma çynyrga bersen, ýok men kafir olmak niýetim ýok diýer. Allah öňoklugyny niýet, ýöne oynadyp diýdim diýer.
Murtet şu şey diýenen bolsa. Tayyib. Ve fi hada raddun alel murji'a. Şunama oyunu dip diýeniň murtetligine küfür, kafir bolmaklygy niýetlemedigen bolsa näme murtetligine murji'alar garşysyna ratla gaýtarwa. Murji'alar näme diýen? Kasty şert etýärler. Näme hukmany suratda kafir bolmaklygy niýet etmeli. Men şun diýen ödem kafir bolmaklygy üçin diýen nimelerden kasty niýeti bolmaly. Ya batyl adam, akylly adam mama ýerim ýüzünde. Men Allah söýgen ödem iminne kafir boljak bolsa. Kafir boljak bolsaň söýmek gerek-ka. Şunuňmy? Allah niýetine eser etýär. Şoň üçin oglanyň birlady şunu. Innamal a'malu bin-niyyat. Rasulullah näme diýär? Amallar niýetlere görä diýär. Bir adam şeksiz şüpheli yüreğine dudu yüreğinin heleyim tabak dedi, heleyim tabak. İçimden ne dedi? Ben namaza kafirkan, içimden men namazım kestim dedim. 4 rekatın, 2. rekatını etemde kakarım geldi diyenler. İçimden ne var? Bolu ben namazım kestim, çıktım diye. Bolu namazım batıl. Çıktım namazdan. Sonra ki okay. Kafir olmak üçün ongalık olup, näme Allah söýjek bolup, din usuny biljek bolup, jan çekip bermeler. Yüreğimde ıtikad etdim, näme? İçimi urlattım, yüreğimi de duvdum. Bolu men dinden çıktım. Bolu sen dinden çıktın. Murtetsen, din Allah söýmeklik şertden. Ama murji'alar näme diýär? Ha? Näme diýär murji? La yakfuru hatta ya'taqida bi qalbihi. Şu diýenden kalbim ıtikad edip kafir bolmaklyk niýet etmeli. Şu bolmada näme kafir bolanok diýär. Ol batyl urun, diýenden biderek gurrun. La farqa beynel jaddi vel hazil. Näme şun biderek? Batyllygyna delil barmy, kast etmediligine? Ha? Niýe delil? Ayet la ta'tadiru. Bak o näme ötünç sorama, qad kafartum ba'da imanikum. Näme imany bilenizden soň siz kafir boldunuz diýdi. Şolu ıtikad bilen niderme oýnadyp diýdiler. Oýnadyp diýdiler, öýle dillerini aýtdylar. Ya Rasul biz bunu degişdik diýdi. Şonu kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Açıklamady, ıtikad badım ýüregiňizde. Kastetdiňiz mon soramady. Allah ve Rasulüň ayetlerinde degişilýän wagt boldumy? Qad kafartum. Siz kafir boldunuz ba'da imanikum. Näme diýär? Şu zatlarda tapat ýok beynel jaddi wel hazil. Şoňa Şeyh el-Albani rahimahullahdan soralýar. Bir ayal ağlap can etdi. 3'te ofis, 3 oturduk diye işte ofis, bir yaşlı. Ondan bir tane ayal var diye bir işte sen oğlum var diye. Ol oynadık seni aldım dedi, menem oynadık bardım dedi. Sonra eğer ayal bolanıydı can etdi ya ağla. Indi men şoň ayalı oldum mukam diye. Şeyh el-Albani qattalında erkek hoslarım bardım sen berdim diýenmi? Yok diye. 2 ayet bardım yok diye. Elhamdülillah bolmadı. Şol kızı bolan bolsa sen şoň hiley diýer. Şunu bu zatlarda şoň näme? Selasun ya Rasul, iştat diye. Näme? Cidduhunna ciddun ve hazluhunna ciddun. Oyçunamçın, oynamçın. El kufru ha ve talaq vel itaq diye. Oynun bilen ne, çının bilen ne kafirlige çıkarýanlar. Sen kafir diye. Oynun bilen ne, çının bilen heleňe talaq, heleň talaq diye. Oynadyk diye çının bilen ne? Gulum agat diye, sen gulum agat diye. Şunun bu zatlar kemmete diýem. Şoň üçin näme? Molla nefesin artistler. Eğer ayal hakikatta oyunna da näme? Talak berýärler birim. Sen menden talak, sen menden talak, sen menden talak diye. Heley talak. Öýüne baramaksam ýatýarlar, bunu gow oýnap näme halky öldürdük diýär näme? Zina et yani. Ondan soňky dogýan çağlarym zina bolýar. Weledi zina bolýar. Şunuňmy? Kinoda oynadyk näme? Eğer ayalçylygy birine äre çykýarlar. Eğer ayal şolar zina bolýar, öň äri bar bolsa-da. Şunuňmy? Bu din oyunlar oğlum, din oyunlar. Dini näme? Molla nefesin artistlerine bermeliler. Ya beyleklere bermeliler. Hiç kim näme? Allah'ın dinini oynamana, onun üstüne gülmana hakkı yok. Şoň üçin la farqa beynel jaddi vel hazil. Näme şu zatlar içini bilen ya oynadyp diýeniň anyny tapady. Awul khaif alladhi yef'alu hadihi al-ashya daf'an lil-khawfi. Ya da näme? Gorku etýäniň tapady ýok. Bir näme? Alladhi yef'alu hadihi al-ashya şu on gaýdan moda bir gorku etýär daf'an lil-khawf, gorkuny aýyrmaklyk üçin. Ay şu zatlar etmeden ziyan ýeläýmesin. Ya kursi bilen qakylaýmaýyn. Ya tutulaymayın, ya malım, ya musaşım, mağazinim yapılaymasın. Şoň üçin şu zatdan bilen gorkodan moli, eden moli. Näme? Murtet, dinden çykýar. Fel wajib aleyhi an yasbir, sabr etmeli, tutulsa da näme de sabr etmeli. Tutulmajak bolup, mağazini yaptırmajak bolup, ya kursi bilen kovulmajak bolup, näme? Bu zatları edip görmeliler.
إلا المكره مكره نعم إذا أكره أن يقول كلمة فيها كفر بالآدم نعم كافر لغسقيان برسود نعم ديدرmek üçün zorlanır, urulup, yarar diyerek, atacak, öldürecek. Hakikaten göziyetli diymese öldürecek. Ana şu hala mukrah diýilýär. Zorluk aslında diyen mi? Zorluk aslında diyen kim? Göz yetirdi. Şolong diyen adın näme etmese %100 öleceğini gördü. Ne şol adama farz değil, yine ursqat. Diýse dinle ursqat ba. Diýmän ölse en gowy şehit şol adam. Şunu. Şol iki sahabany zorlaýarlar. Näme? Küfür söz diýdirjek bolar. Biri diýe, birim diýene. Diýene goý berýärler, diýmediler öldürýärler. Son sahabalar näme diýär? İkisinem söýýärler. Ammar bilen ýene bir sahaba, beýleki adamdan çykdy. İkisinem söýýärler. Ýöne beýleki Ammardan bir de has söýgüli diýärler. Şunu. İkisinem söýýärler. Ammarym sahaba, olam sahaba. On diýen adam hak. Ursqat berildiğin taraftan Rasulullah näme? Uzur taptı diye yöne beyleki bir daha afdal. Beyleki öldürüm yöne diyecekti yani. Ama beyleki böyle öldürme öyle diyecekti. Şey demem taptı. Näme şol bağışlan ya. Yöne buna näme parz şeklinde de söýmekli. Ursqat dinne söýden şunlalyk ýagdaýda näme ya küfür gurrun etsen näme sen murtet bolanma. Şunuňmy? Emma diýmesen senden ol şehit ýok. Näme diye وَلَمْ يُمَكِّنُهُ التَّخَلُّصُ مِنَ الظُّلْمِ إِلَّا بِهَا. Ödem nälik şolan talep etýän küfrün diýmese, etmese şolan näme zulmundan halas bolup bilen. Ana şo ýagdaýda diye. Emma halas bolup bilýän bolsa bolýar. Başga zatdan diýmen edip bilýän bolsa, başga zatdan küfürçülüge ýetirmeýän zatdan sypmaly. Ana şunlara zorluk aslında düşenen näme farakhas Allahu lehu zalik diye. Allah Taala ursat berdi diye. Nahl surasının 1-6-njy aýatynda näme diye? Men kafara billahi min ba'di imanihim. Kim kafir bolsa Allah ona iman edenden soň diýär. İlla men ukriha. Emma kim zorluk aslında kafir bolsa ve kalbuhu mutmain emma näme şu kafirlik södün diýende kalbyna dolu imany bar bolsa diýär. Ha? Imany ol kafirlige çykana. Şunuňmy? Yani dille küfür diýenem bolsa kalbyň dolu bolmaly imanyň. Şol küfürdiň kalbyň bilmeli, şonu ýerenmeli. ويكون قصده دفع الإكراه فقط. Şu küfür sözün diýende sen kastın näme şu diňe özüňden zorluk aýyrmak üçin diýen bolmak. Şu söz söýüp diýen bolmaly. إلا أن قلبه لا يعتقد بها إلا أن قلبه لا يعتقد بما يتلفظ به. Yani diliniň diýändan kalby itiqad etmeliler. Kema hasala li Ammar ibn Yasir. Edil näme Ammar ibn Yasir diýen sahaban başyndan şuňa bir musibet näme iýinli. Näme etdi aslında şu ayetin inmekligem şu sebep boldy. Näme lemma akhadahu'l kuffar hasana o näme kafirle tutup azabu azap berdiler. Hatta yaqulu fi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ta Muhammed'e dil yetirýän şeýle aleyhissalatu vesselam. Yani Yesu bir rasul. Yani müşrikler söwdiler, peýgambere söw. Olar näme etdi? Şu özünden azabı götürmek üçin ediyetlerini sıdaman peýgambere söwdi. Sonra näme ve jaa nadiman ila rasul sallallahu khaifan mimma hasala minhu. Diyen radından ökünüp, korkup, kafir bolanlar edip, ağlap Rasulullah'ın yanına gelip, näme bolan zatlar aýdarna Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Keyfe tecidul kalbi? Ammar kalbyň aýtdy. Şu söwüňde hakykatdan men söwünje münasip dip bildiňmi diýär. Ýa-da zorlu aýyrmak üçin aýyrdyňmy diýdiňmi diýär. Şonda näme diýär? Ya Rasulullah, qala mutmainnen bil iman. Kalbim imandan dolu ya Rasulullah. Yani eziyetlerine çıdaman. Dilim vuruldu diye. Şonda Peýgamber näme fe in adu fa'utti ay Ammar. Yine şoňalyk ýagdaý eten sedewar etseler. Senem näme şolun azabyny götürmän ýagdaýa düşjek bolsam diye. Diýdi yine diýdi. Kalbyň näme kabul etmede bolýar diye. Şonda Ammar hakynda näme Allah Taala şu aýaty inna li al-imran surasy 28-nji aýat illa men ukriha ha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kim zorluk aslında diýdirse kalbim imandan dolu bolsa ol näme kafirlige çykana diye. Bu näme Nahl surasy 1-6-njy aýat. Al-imran surasy 28-nji aýatyny näme diýär Allah Taala? La yettehidul mu'minun al-kafirina أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقايا لا يتخذ تتنف المؤمنين كافرين أذرنا أولياء دوست دتنامة مؤمن تصلاب مؤمن تصلاب الكافر أذرنا دوست تنمثني ومن يعمل ذلك دي ومن يفعل ذلك كم شن إداية دي
musulmanlar taşlap kafir ösün öwliya dost tutun diye. Feleyse minallahi fi şey'in. Oňa näme Allah'dan hiç uzur yok diye. Allah'dan oňa hiç rehim şefaat yok diye. Illa megrem en tattaqu minhum tuqa. Olaň şerrinden näme saklanmaklyk üçin dost soranmaly diye onu başga vurun diye. Olar näme Allah bağışlaýdy. Gördüň baktın bir kafir ýurdunda ýaşap gördüň. Goraňda bir näme gülen bol plan gowmagat diýen bolmasaň näme eziyet berjek, etjek. Onda bir ýylgyran mydar etseň bolýardy. Illa en tattaqu, yani azabından olan näme eziyetine tattaqu, tuqya saklanmaklyk üçin etseňiz minhum tuqa tapa näme Allah bağışlaýdy. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Şunlukla näme wan sanaq dinden çykaran nawaqid al-islami näme utarduk.